Türkmenistanda dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň nagt pul we azyk ýetmezçiliginiň arasynda Aşgabatyň bankomatlarynyň öňünde adamlaryň ýene uly nowatlary emele geldi. Nowatlarda duran raýatlar bankomatlarda nagt ýetmezçiligi sebäpli pensiýa we zähmet haklaryny şeýle-de döwlet kömek pullaryny nagtlaşdyrmakda kynçylyk çekýärler. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy paýtagtdan habar berýär. Habarçymyzyň maglumatyna görä paýtagtyň Atamurat Niýazow köçesinde yerleşen Halk Bankyň arka tarapyndaky gapysynyň öňünde ilat irden saat 5-de nowata durup başlaýar. Bu ýerdäki bankomatdan pul nagtlaşdyrmak üçin nowata duranlaryň sany ýüzlerçe adama ýetýär. Raýatlary diňe bankyň arka tarapyndaky gapysyndan salýarlar. Her gedekde diňe 5 adam pul nagtlaşdyryp bilýär. Nowatlary gizlemek üçin bu usuldan peýdalanýarlar diýip efirde adynyň Ogul Sapar diýip tutulmagyny soran Aşgabatly ýaşaýjy aýtdy. Habarçymyz ilatyň pul nagtlaşdyrmakdaky kynçylyklarynyň eýem köp wagt bäri dowam edýändigini, ýöne şu aý hassa ýitileşendigini hem belleýär. Şu wagt aýyň ortasy bolsa-da aýyň başynda pensiýa haklaryny alyp heniz hem nagtlaşdyryp bilmeýän pensionerler bar. Şeýle-de geçen aý zähmet hakyny alan büdjet işgärleriniň hem köpüsi aýlyklaryny heniz nagtlaşdyryp bilmeýär diýip Ogul Sapar gurrun berdi. Habarçymyz pul nagtlaşdyrmakdaky kynçylyklaryň hassa yaramazlaşmagynyň sebäplerini birinciden bankomatlarda nagt pulun azlygy, ikinciden şäherdäki bankomatlaryň sanynyň barha azaldylmagy bilen düşündirýär. Onuň sözlerine görä il içinde Rus bazar diýilip adlandyrylýan Gülistan Sowda merkezindäki bankomatlaryň tas ählisi aýryldy. Häzirki wagtda bazaryň içinde diňe bir bankomat bar. Şeýle-de bankomatlary sowda merkezleriniň törüne geçirýärler. Häkimetler muny ýüzlerçe adamdan ibaret pul nowatlaryny ýaşyrmak üçin edýärler diýip Ogul Sapar aýtdy. Habarçymyz bankomatlaryň her birine günde näçe möçberde manat goýulýandygy barada maglumatyň ýokdugyny, ýöne olardaky serişdäniň köplenç bir sagada galman gutarýandygyny belleýär. Pul gutarsa nowatdaky adamlar hem destine dargaýar diýip efirde adynyň üýtgedilip merjen diýilip tutulmagyny soran Aşgabatly ýaşaýjy aýtdy. Türkmenistan soňky 7 ýylyň dowamında tapgyrlaýyn esasda adamlaryň aýlyk haklarynyň, pensiýalarynyň we döwlet kömek pullarynyň nagt däl görnüşde tölenmegini ýola goýdy. Muňa laýyklykda raýatlar aýlyklaryny, pensiýalaryny we kömek pullaryny öz plastik bank kartlary esasında diňe bankomatlardan nagtlaşdyryp bilýärler. 2016-njy ýyldan bäri Türkmenistan agyr ykdysady kynçylyklary başdan geçirýär. Şondan bäri Azatlyň habarçylary türkmen raýatlarynyň manat nagtlaşdyrmak kynçylyklary barada ýygyderli habar berýärler. Türkmen häkimetleri ýurtdaky ykdysady kynçylyklary boyun almaýarlar we nagt pul ýetmezçiliginiň sebäpleri barada hiç bir düşündiriş hem bermeýärler. Muňa derek häkimetler bankomat nowatlaryny ýaşyryp bu baradaky habarlara garşy göreşýärler. Maý aýynda Marynyň etrap we owalarynda adamlara bankomatlaryň öňünde nowata durmak gadagyn edildi. Resmiler munyň sebäplerini bankomat nowatlarynyň prezident we onuň oglunyň awraýyna şek ýetirýändigi bilen düşündirdiler. Muny Murgabyň bir medeniýet öýünde oturdulan bankomata seredýän bir işgär anonim şertlerde Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Bu aralykda pensiýa haklary nagt görnüşinde öýleri eltilip berilýän Aşgabatly pensionerleriň ençemesi özlerine getirilýän kagyd pullaryň gaty köne we ýyrtykdygyny aýdyp şikaýet edýärler. Köne we ýyrtylan pullary köplenç dukanlarda da almak islemeýärler diýip Aşgabatly bir pensioner anonimlik şertinde habarçymyza gurrun berdi. Azatlyk radiosyna mundan ozal mälim bolan maglumatlara görä Türkmenistanda ýaşy 70-den geçen raýatlar pensiýa haklarynyň nagt görnüşinde öýlerine getirilmek mümkinçiligine eýedir.